Hirat Türkmen edebiyatynyň häzirki zaman atasy Mahtumguly Piragynyň doglan gününiň 302-nji ýyllygy münasibetli gurulanan dabaraly ýygnagyň mehmandary boldy. Bu ýygnakda iki sany edebi arzyşly we näpis kitap hem tanydyldy. Yani Bahar Gülleri adly Abdülkerim Aýdynyň goşgular toplumy, şahsiýeti Mahtumguly adly Muhammed Dawud Perheň ýygnan ýygyndysy. Bu eserler Türkmen edebiyatyny we Piragynyň şahsiýetini bugünkü nesillere tanıştırmakda taze bir adım hesap edilýär. Ýygna Quran Mejidiň bir näçe ayatlarynyň okulmagy bilen başlandy. Ondan soň bernamanyň üýtgaçdyrjysy Muhammed Dawud Perheň gelellere hoş geldin aýtmak bilen Piragynyň şahsiýet adly kitabynyň ýygylmagy barada maglumat berip, ýaşlara ilmi medeni görüşlere çağırdy. موج جمع‌آوری اشعار در مورد محتوم‌قلی که توسط این بنده جمع‌آوری شده کتاب با نام شخصیت محتوم‌قلی فراغی و توسط اداره تیپای ولایت هرات به صورت کوتاه مطالب خدمت شما عزیزان عرض می‌کنم. داستان از این قرار است که رؤسای جمهوری کشورهای ترکی زبان در نیمه دوم سال 2003 میلادی İnjinyar Muhammed Omar Enedil Gorab saklamak nıktap Demirgazık Kıbrıs'tan Ustad Abdülkerim Aýdynyň Oğradan makalasyny okudy we gatnaşçylar tarapyndan kızgın garşy alındy. Şairler we endişe sahipleri şu sanda Abdülkerim Bekzat, Cavit Zargam şeýirler okamak bilen Piragynyň siyasi we jemgyýetçilik durmuşynda söz açdylar. Mawlawy Abdulgapur Azizi hem öz ilmi makalasynda Piragyny kamil arıp suratda tanıtdy. Tizcan Qazi ogly Türkiýe Cumhuriýetiniň baş konsuly Piragyny dünýä türkleriniň buýsanjy hesap etip, türkleriň birliginde onuň roluny nyktap geçdi. Dr. Arafat Deniz Tika idarasynyň baş tutany hem medeni baqy galmak üçin dilleri mektupleşdirmek barada söz açyp ýygnagy gurnanlarynyň waspyny ýetirdi. Ýygnagyň soňunda mehmanlar we alpbarjylar tarapyndan gatnaşçylara kitaplar hödürlendi. Ýygnak Hacı Halipa Molla Atajanyň haýr duasy bilen Tika kitapxanasynyň ýaşyl gençliginde asrana hödürlenmek bilen tamamlandy. Hiratda Hazreti Mahtumguly Piragynyň doglan gününiň 302-nji ýyllygynyň dabaralanmagy ýene bir ýola goşgularynyň pikir ediýarlarynyň türkmeniň dünýä türkleriniň birligi ahlak medeni barlygy üçin ilham berijiligini görkezdi. T24 habarçysy Abdurrahim Kerimi.